Türkmenistanda iqtisadi krizisin gahtmçylygyny çözleýän ýurdumyň hem içinde hem daşsynda türkmen häkimetlerine, soňra da prezident Gurbanuly Berdimuhammedow garysy nägilelikli çykışlaryny artyp başlamagynyň arasynda türkmen emeldarlary öňümizde "kiýli halkyň arka dağly zamanasy" diýip atlandyrmak wardaqy karara geldiler. Tädehanym maglumatyna görä bu warda 25-nji noýabrda jemgyýetçilik guramalarynyň merkezindäki çyrylany yuridik maslahatyň dowamyny da ulalla salypdyr. Türkmenistanın kərdəşlər arqalısqlarının milli merkezinin baslıqı Akçimal Durdiyeva meclisdə çıxı edib, yılın sığarının kətiklən məqvaradakı il halk bilen giyindən maslıqlı sılandıqını ünü sürdü. Onun sözlərinə görə, adımların ardı üsləqlərinin tekliplərinin izgidirli ürünilməq Turkmenistanda Türkmenistanda 2020-ci yılə halkın arqıdağlı zamanısı deyib atlandırmaq varadə edilən teklip halk tarafından giyin qoldov tapıbdır. Belli, yeri bu xabar çıkmazından öň türkmen medeniýetinde halk bilen geçirilen geňişler barada hiç bir maglumat peýda bolmandy. Türkmen aktivistleri hem bu ýagdaýlary üns çekip, dünýäniň iň bir awtoritar ýurdy Türkmenistanda agla we kararyň sultanda ýylata ýeňillikli bahadan ýa mugut berilýän gaz, tok we su üçinçiligini ýatyrmak ýaly kararlaryň hem halkyň islegi diýen söz düzümine talgylanyp orta atylandygyny belli ýerler. Qobsuzluk aladalar tebapli Kasperovski laqımı bilen çıqış edýän türkmen aktivisti häkimetleriň bu tejribetiniň ýurdun ozolka awtoritar prezidenti Sapar Murat Niyazowyň döwründen bäri dowam edip gelýändigini bellädi. Aslında şu wagtda çelli halk bilen gengeşlip iş zat edilmedi. Bul öz ýanynda Gyska özüniň ýanynda ýerleşen adamlaryň toslap tapan zady bul. Bu Niyazow döwründen gelýär, Gurwan Sultan Ece ýyly, Ruhnama ýyly zat dip şol döwürden dowam etgeli otur. Şu Bepte sorlar, tradisyalar. Resmi maglumatda halkın arka dağlı zamanısı 2020-ci yılı Berdi Muhammedov'un adı bilen bağınstırmak bağrı daqı halkın nazarda tutulup kabul edilendigi seyledi onun Berdi Muhammedov'a bağrı dağı aydilyan hormat sarpanın nisanı Emma öňde warjy <laughs> türkmen aktivisti Dursultan Taganowa ýurtda gydawa media nitä ykdytady krizisi şeýlede barha köp raýatyň gün alada alady tebäple daşary yurtora çykmagy ümitlendigini ünsi çekip sygara arkadaq tüzünin goşulmagyny <laughs> ilatyn gözünü boyuma üçin edilen bir sinin sıq bolandygyny aýdyar. bu türkmen sanyň içinde bolsun, daşynda bolsun, halkyň gözü boyamaklyktan geçdi sebäbi ykdysady kynçylyklar bolsun, Azatlyk bolsun, adalat bolsun. Eýäm tikmän insanda hiç sap galmady. Bu proses spektakl men pikirimçe. Türkmen aktivisti Kaspirowski arka dagtyzynyň gurygçy howndar diýen manyny tebelen birlikti, onuň depeden basyp duran nyk manysynyň hem bardygyny ünsi çekip, ýurduň hem içindäki hem dastan da kiyagdylaryna nazary tutup, munyň geljek ýylaryň hathm agyr boljakdygyna öňünden bir isharat bolup biljekdigini

2021-nji ýyly ýurtda Berdi Muhammedowing teklibi bilen Türkmenistan parax, ahtçylygy mysteriously13442... we ünänsmig watan aýlandyryldy.